Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bir fenni şolaşygrak bir behs bar. Tagaza boldy ki men başardygyma görä şony musulman doganlarym size açyklap bereýin. Gürrüň rebaň üstüne, dersediň üstüne, ady bamyň üstüne. Näme üçin reba haram bolupdyr? Muň hakynda kitap okamaklyk gerek elbetde. Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleyh biziň ussatlarymyzyň ussady kitap ýazypdyr şuň hakynda. We awdallap-da ýazypdyr. Reba der Islam diýip terjime-de bolugly. Gawy şu gürrüňi düşünjek bolsaňyz, şu kitaby alyp okysaňyz, inşallah taala gürrüň size gawy açyklanar. Meni başardygym bolan size açyklap bereýin. Näme diýip reba bankyň berýän wamy penç derset bilen, heft derset bilen, deh derset bilen haram bolmaly? O näme diýip, baý agaň ptada mamyl edip maşyndan, arpadan, bugdaýdan berýän göklügi ke çehel derset, penja derset üstüne çekip berýä, o halal bolmaly. Arada näme fark bar? Näme diýip Allatagala ony haram edipdir? Ribany azajyk dersedi bilen-de bolsa, şony pygamber aýdypdyr, Kullu karzin jerre nef'an fehuve riba. Her bir karz ki üstüne çekse az bolsun, hatda bir derset bolsun, Oňa Pygamber reba diýipdir, haram diýipdir. Emma gelip senden göklük diýip berlipdi, ýa mamla edip baraham şundan dogry suratyny mamla edip berýärler. Oňa baraham biz halal diýmeli. Hany onuň üstüne çel penja deset 40 50 barabar ýani derset üstüne çekip baran alynýar musulman dogan. Gabatdan dikkat edin musulman doganlarym. Başardygym ora aýdyp bereýin. Biziň aklymyzdan göňde bir zat bar. Şuň aňyrsynda bir bozgullyklar bar. Allah Celle Celaluhu biziň Halykymyz, Ýaradanymyz, Alimul Gaýb, aňyrbaş ylymly, bilimli, helimli, hikmetli bir zaty bar. Allah Celle Celaluhu şol şu zatlaryň aňyrsyndan habar bar, şo derekde şuny haram edipdir. Ne formada? Bir adam şu wagt wam berýär diýeli, derset berýär diýeli. Bank bolsun bir adam diýeli, fark etmeýär. Bir adam bar, wam berýär, derset berýär. Hop. O bir adam da, iki adam da, üç adam da mantakada bir belli-belli adamlar başga iş edip gezip ýärler. Şeýle bir zatda külli ykdysady memlekede ulakan bir zerer bar. Näme zerer bolýar? Hop. Baýaga oty. Näme etýär? Derset berýär. Şu baýaga sen bank hesap et, adam hesap et fark etmeýär. Men baýaga diýen. Baýaga oty wam berýär. Näme bir pul berýär, üstüne pul çekýär. Sadaja gurrun. Hop. Näçe derset çekýär? Her näçe çeksin. Şuňa biz haram diýip aýtýar. Näme haram diýilýär? Çünki musulman doganym we Wagty ki şu tertip jamady ýörüende ykdysat diýen zat küllen nagadyr-ha öz şobalarynda, şahalarynda güzerançylygyň bir aýlanyp bir oňa-muňa haýyr ýetmez zatlar küllen tätil bolýar, agyz baglanýar musulman dogan. Näce tätil bolýar? Baý agala berip durla dersedi. Sen barýarsyň pul gerekmi meh. Öwrüp alyp gaýdýarsyň. Pul gerekmi meh. Öwrüp alyp gaýdýarsyň. Pul gerekmi meh. Öwrüp alyp gaýdýarsyň. Hop, näme boldy? Ertir o baý aga oturan ýerinde oty. Ol hiç bir zerer çekmeýär. Sen näme etýärsiň? Sen gelýärsiň, pul alýarsyň. Öz aýtýanja işiňe, aman öý saljak. Şoňa meňzeş bar hem tükän açjak. Şoňa meňzeş bar haýsy bir iş etjek. Sen bar öz işiňe sürtýärsiň. Sen otam işiňden peýda görseň-de göramaly. Derek çekseň-de çekämeli. Haýsy bolsa bolamaly. Derek bu derekde bolsa bolamaly. Sen oňa näme etýäň? Ýuwaş-ýuwaş şol baý agaň puluny öwrüp berýärsiň. Baý aga hiç ýerde zerer çekmeýär arada. Seň zerer çekmekligiň mümkin, peýda görmekligiň-de mümkin, derek bu derek bolmaklygyň mümkin. Baý aga günbe-gün sermaýasy artyp barýar. Onam arta, arta, arta näme bolýar? Yzyndan baý aga aňyrbaş baýýar, şeýle bir baýlyga ýetýär ki, tamam il arasyndaky sermaýalar Şoň eline üýşýä. Şon ra oturan ýerine berip oty. O mamla edenak, zere çeker ýa tükan açanak, ýene bir zat edenak. Fakat pulun berip oty, peýda görüp, peýda görüp, peýda görüp du. Bu tarapdan millet dersi eden adamlar peýda görse de görämeli, zere çeker çekämeli, derek bu derekde görämeli, hak tak görüp şony bermeli berýärler. Nihaýetten şol obaň Şol memleketiň, ýurduň sermaýasy, puly, nagdy-negisi şo baý agaň eline üýşýär. Soňram näme bolýar? Kül memleketiň ykdysadyny şol adamlar eýe bolýar musulman dogan. Ohm pul oň elinde çütdi dany. Sermaýa şoň elinde. Milletiň elinde edafa nagdinegi ýok. Bolsa-da şoňa bergili zor berip durmaly. Aňyrdan gelýän pomidary dolaýar bärik. Getir. Ammarda halan gyýmatyny gurýar. Sogany ol ammarda goýuň. Tüwini ol ammarda goýuň. Külli ykdysat, bazar, memlekediň aluw-satuw hemme zady kimiň eline düşýär? Şo baý aganyň eline düşýär. Ykdysady halan jübesi ýörtýärler o zaman olar. Halandan bahalatýarlar, halandan arzanlatýarlar, halan iş etýärler. Şul iş Pakistanda bolan zat. Pakistanda şu reba dersede şoň döwlete ijaza bererlik derekli şol küllen marahim ykdysady Pakistan üç neferiň eline galypdyr diýýär. Külli memleket şonuň eline galypdyr diýýär. Onsoň şu taýda musulman dogan şuny Allah Taala haram edipdir diýýär. Şu aňyrsynda ulakan bir zerer bar. Emma bu bolmasa, näme bolmasa, şu forum pul alyp bermeklik bolmasa, näme bolýar? Näme bolýar men aýdaýyn. O da sada külli ykdysat herekete düşýär. Aluw-satuw hemme herekete düşýär, külli jama peýdalanýar, baýaga-da peýdalanýar, zere çekejek amaly, millet-de peýdalanýar, zere çekmeklik az bolýar ýöne. Nä suratynda? Hamana dogry şerigata görä mamla etmeli bolsa. Maňa hamana şu wagt pul gerek bolup dur. O pul gerek. Pul bolup men näme aljak? Men goýun aljak. Men sygyr aljak. Men bilmeýän behdaşçy zatlary satjak. Men haýsy barsam haýsy bir iş etjek men fark etmeýär. Men şu adama pul gerek bolupdy, men barýan baýaga şeýle şeýle baýaga maňa men şeýle şeýle maňa pul gerek. Hop pul gerek bolsa men muny şerigat taýdan dogrulap bermeli. Hop saňa näme gerek diýýär hamana. Onda maňa goýun gerek. Näçe goýun gerek? 30 goýun gerek. Hop bolýar. Baýaga gitýär bazara. 30 däne goýun satyn alýar. 30 däne goýun satyn alypdy, getiripdi, maňa näme etýär? Satýar. Şu arada näme bolýar? Geň-geň zatlar bolýar. Baý aga maşyna münüp gitmeli. Ýolda. Muň benzini bir harç etýär. Ýagy-da harç etýär muň. Lestigi-de pençer bolsa bolamaly. Maşyny-da haýsy bir zada häk edip-de barahym bir zähmet üstü çykmaly. Tesadüp edip safkarylara olara-da barsa-da baramaly. Ta özi şo mal bazara barýança nagadarha dükanlaň işlerine iş tapylmaklyga sebäp bolýar. Pompizinden bizin urmaly, gäzinden gäz urmaly, ondan-da çörek iýip durarlar bada. Lästigine bar ýel urmaly, apparatly otyrlar. Haýsy bir ýerde maşyny bir at degse, safkary gerek, oňa barmaly, mekaniki taýdan yza tapýar, oňa barmaly. Ýolda tükendini bir açykda iýmeli, ýene bir zat etmeli, şu barşynyň özüne ykdysat ýola düşýär. Oň beýläk bardym, hawa, goýunlary saýlaýar, goýun satjak diýip duran adam bar. Oň işi bitýär, o-da peýdalanýar. Bu tada neýsançy du. Maşyn ýüklemeli. Hop bolýar. Näçe bir ýüklemeli? Näçe bir ýüklemeli ha? Bula-da gelýär, muňa ýüklemäne kömek edýär. Bu bir zat diýýär. Goýun satan peýda görýär. Maşynçy-da näme etýär maşynçy? Bu-da alyp gaýtýar. Bu maşynçynyň üstünde häki baýaga maşyna gelýän zatlar bar-ha. Muňa-da ýel gerek, bizin gerek, ýag gerek, gäz gerek, mekanik gerek, safkar gerek. Nagadar zatlar muňa-da gelýär. Getirýär, düşürýär indi. Mal-garany düşürdi. Indi men näme etjek? Men indi mal saklajak. Muňa taşa gerek. Muňa saman gerek. Muňa kefek gerek. Muňa arfa gerek. Muňa ýene bir zat gerek. Hä, muňa çopan-da gerek-ha. Şeýdip, ýene bir birçe däne işi saňa mysal urtdugynda, Haýsy bir iş bolsun, eger şuny dogry şerigat taýdan mamla edilip, şu suratynda şuny men ýörtmeli bolsam, ykdysat külen jamada ýola düşýär musulman dogan. Ferezen men baýaga barypdym, maňa goýun gerek, o gidip goýun zadyny aldy, men gelip indi näme etjek bolýan? Goýny men aldym, goýun meňkindi. Mamla dogry suratynda. Mamla üç neferiň arasynda. Çyndan mamla bolsa dogry. Baýagaň özi, alyjy, gitýär o taýdan satyjydan alýar, özi alýar, ýamaşan gelip maňa bir gyýmat bilen satýar, şo halaljak zat çyn mamla bolupdy, o belki ýalandan mamla däl-dä, bilýäňmi? Bir ýahşy alyň aşagyna tigirçek goýupdyrlar diýýär, barýar ýahşy al furuçyýa, onuň oturan ýerine iptirip goýberýär diýýär. Ha, näme, bu palança gyýmat. Bu taýda aldym diýip aýtýar, palan diýip aýtýar diýýär, ýaňy şo iptirip goýberýär diýýär. Oňa tigirçek mamla diýilýär musulman dogan. O tigirçek mamla halal däl. O ýalandan mamla. Çyndan mamla etýärsiň. Indi baýaga men goýun gerek diýdim. Baýaga gidip goýun aldy, zat etdi, gelip maňa berdi. Men-de goýun satjak indi, men goýun satgajak diýdi. Muşkil ýok, men sataýan. Oň ştada näme bolýar? Ýene-de men birini satmaly. O men ştada bara hem işim bitýär. Mal alýanyň işi bitýär. Çopan oňa gerek bolýar. Saman oňa gerek bolýar. Nagadar zatly şeýdip ýola düşýär musulman dogan. Bu fakat goýun almaň gürrüňi. Men maşyn aljak da bolsaň, şuňa meňzeş zatlar tapylýar. Dükan zamanda sen pul gerek bolsa sen dükan ýörtjek da. Ha, näçe pul gerek saňa? Men 100 million maňa gerek. Näme aljak bolýarsyň? Baýaga barypdyň, maňa pul gerek diýip dursuň. Näme aljak bolýarsyň? Onda men şeýle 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 aljak diýip list berýärsiň. Onda şo listiňe görä näme etýär? Baýaga gitýär, haryt etýär. Ýa birini wekil etýär, gitýär haryt etýär. Ýa sen seň özüň wekil etýär. Sen gitýärsiň çyndan Tehrana, Isfahana, başga bir ýurda şu aýtýan zadyňy tamam alyp alyp gelýärsiň. Çyndan mamla bolugly. Gelýärsiň baýaga täwil berýärsiň, bir gyýmat bilen saňa satýar. Külli jahanyň ykdysady, Iranyň ykdysady, ýurduň ykdysady şeýdip näme etýär? Musulman dogan ýola düşýär. We şu arada nagadar çörek iýýän köpelýär. Häk sermaýa bar sermaýa. Memleketiň sermaýasy, ýurduň sermaýasy bir adamyň eline üýşmeýär. Şeýle aýlanýar şi. We şu aýlanyp-da näme bolýar? Sermaýa bile üýşmäni olaň eline bazar elinden çykýar musulman doganym. Düşündirip bilendirin inşallah aýtýan gürrüňim. Şu meň aýdýan zadym biraz oýlanşyň. Esli Allah Taala şu rebany haram edipdir. Şu hikmet derekli diýe. Biziň aklymyzdan göňde bir zat bar. Pygamber Hudaý salam Hazreti Belal Habeşi radıyallahu anh ne kadar zat aklymyzdan göňde. Bular anne bir hikmetini aýdypdyrlar. Pygamber Hudaý salamyň ýanyna Hazreti Belal Habeşi radıyallahu anh hurma alyp gelipdir diýe. Hurma alyp gelipdir, gaw hurma. Pygamber sallam muny nireden getirdiň diýipdir. Onda ýa Resulallah Huda, iki çanak köne hurma berdim, hurma satyja, bir çanak gaw hurma aldym diýdi. Pygamber sallam näme diýdi? Huwa aýnur riba diýdi. Dogry ribaň özi diýipdir. Ne yaparım bunu ha? Dogry ribaň özi diýdi. Ýa Resulallah, ýa Resulallah men näme diýin? Onda git äkit diýdi. Iki çanak hurmaň tap bazarda diýipdir. Sen şoňa satsaň, şoňa sat, fark etmeýär. Oň ýerine puluň nagt et-de al, ýamaşjadan şoň ýerine gawy hurma al diýipdi. Şeýle bir zat bilen ykdysat aýlanýar musulman doganlar. We şu derekli bar ahim zatlary haram edilipdir. Otam şu taýda musulman doganlar. Hawa, eger diýanatymyzda Hudaýa görä bolmasak, şeriata görä bolmasak, şu ýedi gat asman, ýedi gat ýer Allah Taala hemmesini el birikdirip bar ahim bizi betbagt etmäge ugra düşýärler. Emma Hudaýa şerigata görä bolsak, älem jahan dünýä biziň işimizi dogrulamaka ugraşýar. Şu taýdan dogry ozar, egri azar diýipdirler, bilýäňmi? Dogry ozar, dogry duraýly. Ha, dogry ozar. Işlemizde maslahatlaşaýly, işlemizde istihara edeýli. Bu şerigatyň öz aýtýan mamlasyny inşallah etsek, inşallah şoň berekedine Hem dünýämiz hem ahyretimiz abat bolar, şaýat azgyrak peýda göreýli. Şu bäş ýyllyk dünýe da bilýän, bular geçer gider musulman dogan. O dara çukur bar-a. Ätip okajakla, ak gamis geýdirip, ýüzüňi açyp gybla garşy dolap goýjakla. Öňde bir gabyr gazýanyň biri, gabyr gazýan däl, gabyrdan ogurlaýan, gadym zamanda bilmeýän köfün höwre bahamyşdykmy, köfün ogurlaýan biri. Soram şu toba etdi diýýär. Toba edenlerinde ondan sorapdyrlar, näme sebäp boldy toba etmekligiňe? Müň däne gabyr gazdym diýipdir, şo musulmanyň gabrynyň gürrüňi. Müň däne gabyr gazdym, şoň hemmesiniň ýüzi ýokarykdy diýipdir. Diňe birçejiniň ýüzi aşakdy diýipdir. Gabyrda sen ýatyranda bizi, ýatyrjakka-da, ýüzüň gybla garşyny dolýar, açakanam. Şo müň däne gabyr gazdym, şoň kefenini ogurlajak bolup, Şuň 999-yň ýüzi ýokarykdy diýipdir, aşakda däl diýipdir. Diňe biriniň ýüzi aşakmyş diýipdir. Musulman dogan, şo taýda gürrüň bar musulman dogan. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. دوستان گرامیم راهکار دیگر برای شامل شدن در صفحات مجازی مفتی حافظ امان الله یلمه این است که شما می توانید در گوگل الفاظ مفتی حافظ امان الله یلمه را نوشته و به راحتی در گروه های فیسبوک، یوتیوب، آپارات و اینستاگرام ایشان شامل شده و از فرمایشات استاد بزرگوارمان بهره ببرید. و اگر چنانچه از طریق لینک های داده شده نتوانستید در گروه واتساپ و کانال تلگرام و دیگر صفحات مجازی استاد مفتی یلمه وارد شوید می توانید به شماره های 2096 650 83 77 818 و شماره تماس 2098 911 963 92 42 و شماره تماس 2098 911 280 25 89 پیام بدهید تا لینک مورد نظر را برای شما ارسال کنیم. در ضمن اگر کسی خواهان ارتباط مستقیم با استادمان مفتی حافظ امان الله یلمه می باشد می تواند با شماره تلفن 2098 901 585 3961 و شماره تماس 2098 911 965 83 93. از طریق تلگرام پیام بدهند. سابحة في هواك.